Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimize dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sehra. Aşgabatyň bazarlarynda ady haritlarynyň gymmatlamagy we gyçylygy dowam edýär. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtyň bazarlarynda we hususy eýetçilikdäki dukanlarynda ýumurtanyň gyçylygy dowam edýän mahaly onuň bahasynyň hem tas ikisi ýokurlanandygyny aýtdy. Bir ýumurtanyň bahasy 1 manat 50 teňe ýetdi. Ony diňe şäheriň Hitrovka ýaly çetki etrapçalarynda satyn alsa bolýar. Diýip habarçy 10 dekabrda gurrun berdi. Habarçy indi 3 gün bäri döwlet dukanlarynda hem ýumurtanyň satyga çykarylmaýandygyny aýtdy. Galy bersede Azatlygyň paýtagtdaky habarçysy ilatyň günnelik durmuşda sarp edýän esas haritlarynyň käbiriniň häzirki bahasy barada maglumat berdi. Paýtagtyň Älemoşor bazarynda Orsetden we Gadagstandan getirilen unyň 1 kilogramynyň bahasy 10-12 manada, tamdyr çöreginiň bahasy 3-5 manada, daşary ýurtlardan getirilen ösümlik ýagynyň 1 litri 13 manada, almanyň 1 kilogramy 6-11 manada, yerli tüwiniň 1 kilogramy 15-22 manada, soğanyň 1 kilogramy 3-4 manada, kartoşkanyň 1 kilogramy 7-12 manada, pomidoryň 1 kilogramy 6-8 manada, hyýaryň 1 kilogramy 8-10 manada barabar. Türkmenistanda un, çörek, şeker we ösümlik ýagy ýaly ady haritlarynyň gyçylygy we gymmatçylygy indi 1 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýär. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Daşowdy welaýatynyň iri etraplarynyň birini onuň döwlet dukanlarynaky gyçylygy we onuň hususy sowda nokatlarynaky gymmatçylygy dowam edýär. Etrawyň bir ýaşaýjysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gezdenlik şertlerini Azatlyk Radiosynyň habarçysyna 7-nji we 9-njy dekabr günleri onuň gyçylygy barada maglumat berdi. Azatlyk Radiosy howpsuzlyk maksady bilen etrawyň hem adyny agdamakdan saklanýar. Biziň adymyz berkidilen döwlet dukanyndan şuýla geçip entek hatda 1 kilogram un hem satyn alyp görmedik. Un satyn almak üçin bir hepdelep ýygyny üzmän gatnadym. Täze ýyl golaýlap gelýär. Öýde un ýok diýip Azatlyk bilen gurrundaş bolan Daşowuzly aýtdy. Onuň sözlerine görä geçen hepde tutuş bir hepdäniň dowamyny 3-7 dekabr aralygyna öýleriniň berkidilen döwlet dukany ýapyk boldy. Ol etrawyň bir daýhan birleşiginde ýaşaýan doganynyň döwlet dukanlaryndan un satyn almak tejribesini paýlaşdy. Doganym 700-nji bolup nowbata ýazylypdyr. Olaryň nowbaty ýene-de 4 aýdan ýetýär. Dukana her aý 200 halty un getirilýär diýip un gyçylygyndan kötenýän Daşowuzly gurrun berdi. Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimiň Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Täjikistanyň Hatlon vilayatynyň administrativ merkezi Bohtar şäherinde ýol hadisasy zerarly türkmenistanly student wepat boldy. Hatlon vilayatynyň kanun goraýjy darasynda Azatlyk Radiosynyň täze kullugyna aýdylyşyna görä, Merdan Haydarow ýol gözegçilik polisiýasynyň işgäriniň awtology tarapyndan hakylypdyr. Türkmenistanly student Bohtar şäheriniň döwlet universitetining Himiýa we biologiýa fakultetiniň 2-nji kursunda okuýardy. Ýol hadisasy 29-njy noýabrda şäheriň merkezinde bolup, student özüne ýeten zepir zerarly ketilhanada aradan çykypdyr. Detlapky maglumatlary görä, bu paýjygaly waka adaty ýol helakçyligi hökmünde derňelýär. Bohtar şäheriniň prokuraturasy Täjikistanyň Jenaýat kodeksiniň 202-nji maddasynyň esasynda derňew geçirýär. Azatlyk Radiosynyň täze kullugynyň maglumatyna görä, studenti kakan polisiýa işgäri barada onuň Täjikistanyň kanun goraýjy sistemasynda uzak wagt bäri işleýänligi ma'lum bolupdyr. Oňa aýplama ýöňkelmändir. 30-njy noýabrda Merdan Haydarowyň jesedi onuň enatasyna Mary şäherine berildi. Täjikistan türkmen studentleriniň bilim almak üçin köp barýan ýurtlarynyň biri. Ýurdun Hatlon vilayaty etniki türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan regiony hasaplanýar. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com websaytyna iPhone 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. iPhone 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň.